Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde bidgatçy sopularyň uly ahun diýip ýören ahunlary, teňlitana ahunyň halk içinde mevlid bidgaty barada sahabalaryň we dört mezhep imamlarymyzyň adyndan ýaýradan bir näçe ýalan we toslama sözleri bar. Musulman doganlarymyz ağlanmaz ýaly bu dersimizde şol batyl we ýalan sözleri barada durup geçeriz. Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň wagtynda, sahabalaryň wagtynda, dört mezhep imamlarymyzyň wagtynda mevlidiň, ýani peýgamberimiziň doglan gününi bellemek çäreleriniň ýoklugy barada zerre ýaly şek şüphe ýok. Bu barada hiç hili gurrun ýok. Din urundan okap başlan birinji sınıfyň okuwçysam bu hakykati bilýän musulman doganlar. We mevlidi ilkinji oýlap tapan Fatimi şigalardyr. Soňra Erbildäki bir patyşan we sopularyň rowaç bermegi bilen käbir sünniler mevlidi bellep başlaýarlar. Hatda mevlidin arkasyny alýanlar hem bu hakykati kabul edýärler. Has geňeri musulman doganlar teňlitana ahunyň özüm bunu bilýär. Gepleriniň birinde mevlid 3-nji karnyna, ýani 3-nji asyrda orta çykdy diýip aýdyp dur. Tarihlerde gelipdir mevlid 3 karnından sonra tapıldı. Ondan sonra ehli İslam Emma sahabalaryň mezhep imamlarymyzyň döwründe mevlidin ýoklugyny bilip durup olaryň adyna düzülen ýalan toslama sözleri bu ahunyň özü we ýyzyna düşýänleri halk içinde ýaýradýarlar. Teňli ahun diýe 4 çarýarlar, ýani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anhum mevlid belläpdir diýe we mevlid okumaga çağırpdyr diýe. men şu mevlid okuýmany 4 halifa şolaň aýdan geplerini hemen aýdyp berjek. Hazrat Ebu Bekir Siddiq şeýle gepläpdir. Men enfaka dirhemen ala qiraat mevlidin nebi kana rafiqi fil cenneh. Her kim mevlid okuyacak diýip bir derhem, bir riyal şoň ýoluna çykarsa, şol adam cennette men bilen bile bolar diýipdir. Hazrat Ömer şu hakda gepläpdir. Men azzama mevliden nebi aleyhisselam fakat ahyal islam. Her kim peýgamberiň mevlidini ulansa, İslam'ı şo diýeldi diýipdir. Hazrat Osman şu hakda gepläpdir. Men enfaka dirhemen ala qiraat mevlidin nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekannema şehide gazwati Bedr ve Hunayn. Gaýty bir adam Peygamber aleyhisselamın mevlidine alamat berip mevlidini ulansa, şol adam güýe Bedir urşunna, Hunayn urşunna şehit bolup şo magama alanýalyk derejesi bolar diýipdir. Hazrat Ali radiyallahu anh näme diýipdir? Men azzama mevliden nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve kana sebeben li qiraatihi la yahrucu mined dunya illa bil iman ve yedhulul cenne bigayri hisab. Gaýty bir adam Peygamber aleyhisselamyň mevlidini ulansa, şoň okulmagyna sebep bolsa, harjyn berse, ýa halka teşvik etse, şol adam dünýeden geçmez ki iman bilen geçer ve cennete de hesapsız girer diýipdir. Ondan sonra 4 mezhep imamlarymyz mevlid belläpdir we mevlid okumaga çağırpdyr diýe. We 4 çarýarlaryň we 4 mezhep imamlarymyzyň adyna düzülen toslama we ýalan sözleri dogry ýaly edip halka gurrun berýär. Bizim mezhep başımız Hazreti İmam Azam Peygamberin mevlidi okulyan, sireti okulyan meclise gelirdi. Ve şu Peygamberin bolan günni Rebi'l awwalna olokon azamet bererdi şu güne her yıllar. Ve şonna bir sadakalar, bir bağışlaşlar bererdi. Tevsif edip dile getirip boljakke şu günkü halka paylayan adını niptir. Şaman Malik Peygamberin mevlidini okutmak hakda, şoňa hormat etmek hakda ulu bir bahsleri ýazypdyr. Onu öz ähilleriň kitaplarına barın şondan tapyp alyň diýip işaret etdir musannyf. Hazrat İmam Şafii mevlid okulma duran wagtynda ol jezbe tutýarmyş. Ağlap özüni sakla bilmeýän. O zamda şu gün
sadakalar verin, hayratlar edin, sarflar edin deyip halklarda ışıklandırıyormuş. İmam Ahmed İbni Hanbal Mevlid gününe kovdu oğullarını giyermiş. Ve Peygamber Aleyhisselam'ın Mevlid günü bir rahmet günüdür, mağfiret günüdür, aman günüdür deyip, aman günüdür deyip sanarmış. Şol Peygamber'in Mevlid'i okullayan hücrelere gelip beter hoş olup şevaatlarda elinizde bardağı sarf edin. Bari oğlum Peygamber'in Mevlid'ini koyun deyip halkları hevaslandırıyormuş. Ebu Bekir diye her kim mevlid okutjak dip bir dirhem harjasa şol cennette menin bilen bile bolur diýdi diye. Ki Peygamberden gaýry hiç kim bu sözü diýip bilmeýär. Plan zadetse menin bilen cennete bolur diýen sözü Peygamberden gaýry hiç kim diýip bilmeýär. Hazreti Ömer diýdi diye kim mevlidi ulalsa islamy diýreltigi bolur diýdi diye. Hazreti Osman diýdi diye kim mevlidi ulalsa Bedir we Hunayn urşuna gatnaşyp şehit makamyny alan ýalydyr diýdi. Mevlidi okujak diýip saçak ýazyp süýjü kökeýip garnyň doýurup ýerinden goşgokap oturan yerinden awa Bedir we Hunayn sowuşuna gatnaşan şehitleriň makamyna ýetip bolýar. Şehitlik makamy musulman doganlar bunyň ýaly ýeňiljek zat däl. Hazreti Ali aýtdy diýe kim mevlid okusa, ulalsa, okulmagyna sebäp bolsa, dünýäden imanly geçip cennete hasapsyz girer diýdi diye. Soňra 4 mezhep imamlarymyzyň adyna düzülen sözler gurrun berýär. Ebu Hanife Allahyň rahmet etsin mevlidde diýe sadaka berýärdi diýe. İmam Malik diýe mevlid barada bir zatlar ýazyp geçipdir diýe. Ýalanyň am ýalany. İmam Malik rahimahullah'ın yazan pozan zatları, kitaplary, risaleleri hemmesi bar çap edildi. Hiç birinin içinde mevlid barada, mevlid bellemek barada aydan diyen zady ýok. İmam Şafii mevlid okulyan yerde diye cezbe girýärdi diye. Cezbe diýen musulman doganlar bu bidgatçy sopular videolarda zatlarda görýänsiniz. Zikretjek diýip üýşüp oturýarlar, gowuklaşyp, galmagallaşyp, soň birden ka içinden biri togranýarlar, jynlanýarlar bolup böküp gyýgyryp, çyýgyryp başlaýar özünden gidýär. Bu şoňa benzeş bir geň halatlara girýärler, şoňa cezbe diýerler. Bular mevlidi dogratjak bolup İmam Şafii'nem özleri ýalak böküp bören bidgatçy sopular ýalak, şolaň edýän hereketini edýädik goýupdyr. İmam Ahmed mevlidi täze eşikler geýipdir, hüjreleri, ýani medreselere gelip bar ýoňuz harjaň diýermiş diýe. Mevlidin ady bilen, Peygamberimiziň ady bilen halkyň elinäka göz dikip, halkyň elinäkini aljak bolýan ýasama diniň arkasy bilen çöregýän mollalaryň tapan sözü şul. Bar ýoňuz İmam Ahmed harjaň diýdi, sizem harjaň diýip aýdylan gurrunlar. Bu sözleri musulman doganlar toslap düzenler, sada adamlar allatmak üçin şehit sogaby alýan, cennete girýän diýip öz ýanlaryndan mevlide ululu sogap ýasap goýupdyrlar. Hatta bular mevlid okulyan yerik Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem ruhu gelýär diýerler. Şu zatları eşiden sada we inanjan adamlar näme diýär? Mevlid okudanym bilen, saçak bedanym bilen Peygamberimiziň ruhu meniň öýme gelýän bolsa, onda menen mevlid okutjak diýip şol saçagy bedeýär, o gelýän molla pul baryn dökýär. Hemmesi Peygamberimiziň ady bilen düzülen yalan zatlar musulman doganlar. Garaz doganlar sahabalar döwründe, 4 mezhep imamlarymyzyň döwründe mevlid diýilýän zadyň ýoklugy birazdan kabul edilýär. Bu batyl we yalan sözleri öz nefsine uýup, öz edýän bidgatlaryny sada adamlara kabul etdirmek üçin, dogrudyp gorkozmak üçin Peygamberimiziň ady bilen, mevlid ady bilen halkdan pul alýan şeytan sıpat betpel adamlar tarapyndan düzülen sözlerdir. Bolýa bu ahun ýalňyşypdyr. İzne düşýänlere näme diýjek? Olaram 4 şariýarlar, 4 mezhep imamlarymyz mevlid belläpdir diýip şu toslama sözleri ýaýradyp ýörler. Hatta şularyň agzyna seredýän käbir imamlar mescitlerde şu batyl sözleri halka gurrun berýärler. Özleri mazaşýarlar we bulara inanyp alim öwliýa pir diýip ýören we bulara körlük bilen eýerýän kişilerem adaşdyrýarlar. Teňli tana ahunyň yalanlary musulman doganlar we toslama gurrunlary diňe bulardan ibarat däl. Mundan öňki derslerimizde musulman doganlar bu ahunyň islama ters yalan we batyl gurrunlary barada ondan gowrak derste aýry-aýry düşündirip geçdik. Bu ahunyň kör eýerjileri bar. Bu ahuny öwliýa diýerler. Şu döwrüň Ebu Hanifasy diýen haýsy, bu döwrüň allamasi, ýani iň uly alimy diýen haýsy, diniň rukny, ýani diniň daýanjy diýen haýsy. Garaz musulman doganlar özleri öwüp, özleri çiýşirip, özleri inanyp ýörler. Hakyky alimler, hakyky öwliýalar halky bidgata çağırmaýar. Hakyky alimler, dürs ilmi bolan alimler, hakyky öwliýalar, din
din adından, sahabaların adından halka yalan we toslama zatlar gurrun bermeýärler. Hakyky alimler musulman doganlar we hakyky awliyalar musulmanlary Qur'an we sünnete çagyrýarlar, bidgatlardan musulmanlary äge edýärler. Peýgamberimiziň ýolundan, sahabalaryň ýolundan çykmalyň, dini ýoýmalyň diýýärler. Bir kişi musulman doganlar özüne ahun, alim, tagsir diýip şol ady götürüp halkyň içinde din adından, peýgamberimiziň adından, sahabalaryň adından toslama zatlar ýaýradýan bolsa, musulmanlary bidgata çagyrýan bolsa, öz bidgatlary bilen ilalaşmaýanlara wahabi, aýplan zat diýip ad takýan bolsa, ol hak ýoluň ahuny däldir. Ol şeytanyň elinde oýunjak bolan, azaşan dini ýykýan ahundyr. Allah Taala azaşyp ýörenlere hidayet etsin we hak ýolda bize sebat bersin. Elhamdülillahi rabbil alamin.